Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, gerek bolşuna görä bir mowzugyny öňküden-de gowrak açyklamaly boldy. Elbetde bu walla aýdylan gürrüň. Hormatly Ismail ahun Sobhany Ahunyň sekizinji, dokuzynjy bölek jawabiýasynda-da bir bäş zat aýtdym men Buharaň ýolunyň hakynda. Biziň mantagamyzda şu iki keplese ak ýol, Buhara ýol, gadym ýol diýip bar ahym. Şony bu unwany bir melake hakka hakykat edip, diline dolap şuny Umumy musulmanyň arasynda bar hem şun benowi bir öz aýtýan kepiniň haklygyna delil tutunýan adamlar bar. Buharaň ýolunyň haklygyna hiç bir şek ýok. Hanefi mezhebiň haklygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Ýöne iddia nirde we edilýän işler nirde? Türkmençilikde bir däne nakl aýdylýar ahym. Bir däne hekaýat edip aýdypdyrlar-da. Öz bolup ýörşünden habary ýok halka at dakýan hakynda goýun bilen geçi ýapdan geçmek bolupdyr diýip. Oňa goýun geçdi diýipdir, geçi aga sen öňçä geç, ýok, geçi diýipdir, sen öňçä geç. O ahyr ondan soň goýun geçmek bolupdyr diýýär. Goýun geçende bu-da dalak goýun, bökende bedeni silkip diýýär, bedeni görnüpdir. Geçiň gülüp içi gyryp ýatyr diýýär. Bedeniň göründi diýip diýýär. O özüniňkiden habary ýok, hemişe görnüp gezip ýör o. Şoňa meňzeş biziň-de mantagamyzda iki hepdesi Buharaň ýoly, ak ýol, gadymdan gelýän ýol diýip, Henefi mezhebiň tersine alyp barýan sürgüni set-terse ters, gelip çeşdady bar hem milleti musulmanyň bar hem zehni oýnamaklyk maksatlarydyr. Öňe-de şol Subhanyahun muhteremde şu Buharaň ýoly Buharaň ýoly diýip, Kän agram berdi şu öz gürrüňlerinde. Ki öz alyp barýan ýoluny Buharaň ýoly diýip düşündirjek bolýar. Indi-de men şo bitin Türkmensähra musulman doganlarymdan, ulamalardan, ahunlardan, mollalardan şu bäş däne meň soragym bar. Şu bäş zady her bir ganymat akylly adam düşünýär. Ki şu mantygy Türkmensährada Buharadan okyp gelen ulamalaryň tertibi şo dämişdik. We olar hem ki şu wagt Türkmenistanda ak ýol, Buharaň ýoly, gadym ýol diýip ýaly, olar-da şuň hakynda tertipleri dogry şu Buharaň ýoluna ters musulmandyr. Şu gadymdan gelen Buharaň ýolunyň ulamalaryň eden işine ters. Awal başda näme taam meýit. Jynaby Bara hem Torgul Ahun tagsyr otada mun dogrulajak bolup ýaty. O tarapdan Keşmir Ahun Bara hem muhterem mun dogrulajak bolup ýaty. Şuňa meňzeş ulamalar bar biziň aramyzda. Şuňa dogry diýjek bolýarlar. Hop ştat indi men gidiň şi Mantawy Türkmensarada Taýjan ahun merhum bolsun, Atajyk ahun merhum bolsun, Aşyr ahun Nemani bolsun. Şoňa meňzeş bar ahym. Başga-da Mantagada ulamalar bar ki Buharadan okyp gelipdirle. Ýa hamana şu Taýjan ahun tagsyr merhuma Abdylla ahun ýan Ogulbady merhum boldy. Şularyň hemmesini Allatagala rahmany salsyn. Şular taam meýit, aýy, gyrky, ýüzi, ýyla şular çagyrarlarmyşdyk-da. Awala aýdarlarmyşdyk-a şu zatlar dogry däl diýip. Ýüze galyp barsala-da dadarlarmyşdyk-da, hergiz iýmerlermişdik-de. Emma şu günki şu ak ýol, Buharaň ýoly, gadym ýol diýip ýören adamlar şondan şeýle bir iýýärler ki, gägirmese turanaklar. Ämin diýip gaýtýarlar, Kuran okyp gaýtýarlar. Olam ertirki günde bar ahne Buharaň ýoly. Hany şu Buharaň ýolumyş? Ikilenjiden de, musulman dogan, gidiň şuny takyk ediň. Buharaň ýolunda heleýleri metjide getirmek ýok. Şolar eke şu günki gün Buharaň ýoly gadym ýoly kesip ýärler, heleýleri metjide getirýärler şu hanefi mezhepde şu bir zat esen dogry zat däl. Bu şu suratynda musulman dogan. Heleýi metjide getirmek ki dursun bular. Şah ba şah heleýleri gürrüň berip türkmeniň namysynda bir haýa diýen bir zat bardy. Şonuň gaçmaklygyna şular sebäp boldy. Üstleniden-de siz gidiň Buharaň heleýlerini gadymlaryny soraň, Şu wagt şolaň zenanlarynyň galan zenanlary-da ýok däl arada bar. Ki gidiň şolardan soraň gadym türkmen Buharaň ulamalary zenanlary bürençeklimişikmi bürençekli dälmişikmi? Şolaň ýüzün ýüzi gözi örtüglimişikmi örtügli dälmişikmi? Çärşew diýip bir zat gerdimişdi. Örtgi diýip bir zat gerdimişikde, çabyt diýip bir zat gerdimişikde. Şular ýeke şu Mamantaw türkmen sarada şeý diýip Buharaň ýoly ak ýol gadym ýol diýip bärle. Siz gidiň şulaň aýallaryny gözläň, gyzlaryny gözläň, gelinlerini gözläň, aýal doganlaryny gözläň. Haýsy biri şu wagt şu Buharaň ýolunda? Ýöne o keplese Buharaň ýoly. Aý şu Buharaň ýoly şumy? Kesen gyzyň bar ahym, jurbar gidipdi bar ahym. Danyşga beýle şeýle iberýärsiň, o tarapdan-da metjidiňden ol okan belen gören. Ile sen gürrüň berýärsiň, hawa şu Buharaň ýoly şu diýip. Buharaň ýoluny musulman dogan amalda kökezmeklik gerek. Ýa zikr jehr etmekligiň hakynda, gygyryp Allah, Allah diýip gygyrmak hakynda Buharaň ýoly şuny, Buharaň ulamalary şuny kabul etmäpdirler. Nazar ahun Mahyry Galynjyk merhum şuň hakynda kitap ýazypdyr, şu zat dogry däl diýip. O tarapdan Marahym ýaňky Ahun Nebewinejad, Afzal Ahun Nebewinejad merhum şuň hakynda kitap ýazypdyr, şu zat dogry däl diýip. Eger siziň tertibiň Buharaň ýoly bolsa, siz näçe şul işleri etýäňiz musulman dogan? Ýa Mowlud Halyka şo türkmen sährada her ýyla milliard harç bolýar musulman dogan. Aýa şi Henefi mezhepde Buharaň gadym gelin ulamalarynyň tertibinde şeýle bir zat barmyşdykmy? Ýokmyşdykda. Biz bilýäs ýoklugyny. Afzal Ahun merhum şu dogry Mowlud Halyşy edilipdir Mowlud Hany dogry däl hakynda lap kitap ýazyp aça-aça aýdyp aýdyp durşuny. Nazar ahun Mahyry Galynjyk şo wagtda Dagystany ahun Tagdyr merhum bilen oklaşyp şu zatdan 40 ýyldan munda bol. Asyl dogry dälini aýtdy musulman dogan. Otam şo taýda musulman doganlarym türkmen sada musulman doganym kefe aldanma. Amaly gözle. Kep bilen aldanma. Ýöne Buharaň ýoly. Ha Buharaň ýoly. Aý Buharaň ýoly şumyki siz Buharaň getiren aglym ulamalaryň tertibine siziň alyp barýan saz-saz sürgüniňiz küle muhalyf bolup barýar musulman dogan. Eger siz Buharaň alyp barýan ýoluny alýan bolsaňyz siz taam-meýit iýmeli däl. Millete aýtmaşyň dogry däldigini dadyp sawurmaly siz. Siz zikirji häzir bar dogry diýmeli däl. Siz mowludhana ýetmeli däl. Siziň zenanyňyz ýüzi örtügli bolmaly. Siziň zenanyň çärşewli bolmaly. Zenana çärşewli göresiň gelýärmi, örtügli göresiň gelýärmi gel biziňkide. Sen saňa zenany-da kökedeýli daşyndan. Gyz-da kökedeýli saňa, gelin-de kökedeýli saňa. Sen gel sen şu zatlary görjek bolsaň, göze sen şu zatlary musulman dogan kim amal etýär musulman dogan. Onsoň şu zady sözüň gysgasy musulman doganlam. Gadym türkmen musulman gadym zenanlarymyz näcedi biziň aňyrda erkek gelýärkä beýle hem akyp durardylar. Öwet ahun ulamaly erkek gelýär ýüzüň gözüni etek ederdiler. Gadym ulamalaň Buharaň görä şeýledi. Emma sen şu günki bu günki gelýärsiň. Hol görseň o sizdedeleň mähäkilden üýşmeleňlerinde ýene bir zatlarynda uly bitin aýallaryň öňünde haýa etmän şerm etmän gelip-de bir heleýleri gürrüň berýärsiň o tarapdan özüňe pir diýipdirsiň o tarapdan özüňe pir tutan çörk gezip ýärsiňiz siz men heýran haçana çenli türkmen ili siziň şi bihut alyp barýan ýöne gury eddar tertibiňize aldanyp gezerka haçan çenli şeýdip gezerka haçan şu türkmen iliniň gözi açylarka kesil şi Buharaň ýoly diýip Size millet sadece Allah kesmeýär musulman dogan. Siz şerigat diýip, din diýip, diýanet diýip siz Allah kesmeýär musulman dogan. Allah hepimize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.